Berdi, Begmed diye. Begmedov. Eciyiniz keyin. Anarıyınız keyin sen. Dinle dar o. Assalamu alaikum doğanlar ve kardeşler. Dünkü bir kısanak video hapasa unup edenler ya video çekkenler şu video men yaşlı bir qarıca cemmada o Türkmenistan'da yaşayan. Şonu da yetip durdu endi sebebi kichirajik yegenden var. Jigjiklem var, которыnalarına TikTok oturuyor görüyorlar. Onun näme diýsem eje bahyra agyr degýärdi, şeňme ol. Hitrovka miýitdi, şeňme özüne hapasa boluplar. Seredem bir videomda da ýekeje edämem tertipsizligimi görendälsiňiz. Sebebi men düşünjem, men terbiýem başga. Dün akşam ejem jaňadyp oglum näme gerek şolar. Şoň sözler agyr diýipdiler. Näme diýä hemmesi üçin eje uly bir motivasiýa bolup geçýär. Men üçinem şoň ýanak eje motivasiýa bolup geçýär. Näme diýseňiz diýipdiler, soň diýene eje bir diýmem o, şoň o eje svitoy da o, şoň ýa käbiri eje sizin bolsa ejeniz ýok bolsa onu eje diýseňiz. Ýöne käbir tertipsiz düşünüksiz aň düşünjesi bes olanlar var. Şolara degişde şu video. Meni köp tanan oldu da TikTok'ta. Ýöne köpsi men durmuşymy belki görüp tanandyr. Men biznesi 2013'ten beri başladım. Nollun da yurtda şu derece yettim. Yine de oradan aytılan Nollun öz gücümü neyle ağır günler geçildi. Kısa par biznesmanlar elimden ve yine de men terden biznes kurdum. Kıtkaça aydık geçecek tadım. Meniken TikTok'ta görmerseniz sebebi men ищем bir adam да, то есть я не сижу в ТикТоке, я на русском скажу, да, я много времени работаю, вот сейчас понедельник, я еду на работу. Birinci günden 5. güne çevirdim, men полностью загружен на работе. Şoň üçin eje ýetýänler üçin siziň ejeňiz muň ýaşasyn. Meniň şonu gayrat edin. Men ine tamamır diýmem. Ola bir ikinji ýagdaýda. Eger de men biriniň göwüne degen bolsam, biriniň bir zat eden bolsam, onuň başla. Üçüncü ýene bir adam ýatladýan, meniň maksadym halk tarapy podдержка berip agzybirlik bolsun diýip meniň niýetim diň agzybirlikde we özümi plan etmekde däl. Meniň terbiýem Allah'a şükür başga urugunda ene tamma köp sag bolsun aýdýan şu terbiýe üçin. Sebebi kynçylygy geçdik. Şol terbiýenem ene tam berdi. Allah'ın bilen uzak olsun. Hemmesi üçinem ene ata birinji ýerdedir. Men pikirimçe doğru bolsa kommentarda doğru diýip ýazyp bilersiňiz. O eje ýetýän, kaka ýetýän adamlar ýene bir adam aýdýan, siziň ejeňiz, kakaňyz muň ýaşasyn. Men siziň urunuňyza düşmäýin. Men isip bolsa birinji günden 5. güne çenni aslında düňe işte bolýan. Egerde isip bolsa halka we ýaşlara, oğlanlara we gyzlara mugat öwüt nasihat berip, mugat öz terbiýem bilen, öz tejribem bilen paýlaşmak isleýän inşallah. Birazajyk wagt beriň, şuma birazajyk işlerken inşallah men size sapak biznes öğretmeye taýar ýöne şuma öz işlemi polka goýun, birazajyk işken kompaniyada 150 ola adam işleýär.
şoňa hemmesiniň üstünden men özüm serediýän men kömekçilerim zatlan bar ýöne biznes diýen zat uly zat. Ýene berdim janyňyz sag bolsun, görjegiňiz gowy bolsun. Eja etýänleriňem kellesine Allah jan Hudaýjan razy bir düşünje bersin. Assalamu aleykum. Begmet bolonnu daşydan Begmet atlar çogdurlar da ol adam aňryňa sekeyno. Ejin hemme milletiňe hemme nebägem ejin gogsuny gördüm o çogdurun gogsuny görmedim o. Daşyda 3 salak deme ýaşaýar. Halk tire ýaşaýar ýomutlar daşygyň karryny ýomutlary özdökler ýaşaýar baram çogdurlardyr da. Özdöklerim ýomutlarym çok halaly gowejek çogdur halkyny hiç çıkmamaly. Aňryňa sekeýin çoň şuny parody edýän saňalar. Näme ejin sekeýin oturan ýerinden oň tameýen doly öwrenmedim öle. Şeýleçe öwrenende gaýt bereň çogdur ýubandy. Barnzy bilen ýubalaňa sekeýin sen. Onýala pully bolsaň ýubany oňor, sakal oňor. Ýa-ni ýüzüňe sekeýin. Ejin sekeýin Moskwa gidip diňe molyny ejin sekeýin. Ejin çogdur sagan sypatyň. Ejin ajyn goý pul bolsa ejin sekeýin sagan sypatyň ikket bolan. Oýken gara. Şu sagan sypat ýeginiňe de geýip boýnuňa da asyp ýören gaz duňa sekeýin sen ejin sekeýin reýinkina derede o. Gaz dukdagy ejin ýaşal makat bulmasyň reýinkina derede o. Estağfurullah. Gurhanlar sana öňümde getirip $10,000 merseler şu gaz dugy, şol reňkdäki gaz dugy, şol reňkdä kas bulma da diýsem. Vay dogonyň sekeýin birine maşinla minip durdaly, nime ejin sekeýin maşinla çekenmi? Ondan sen gorkodyan men nebäge harym geldi. Nämen firmamla tekstilim atel, sen atel ýalňyş ol. Ha? Ejine belak seret, saňa seret. Berdi Begmet. Men saňa bolýar birin sapar düşünýärmi? Ha? Birinjiden o sen tekstilim bardyň da men o ýetini tanýan ha. Men permoýa fire çat. Bara seni. Men aýdyp bererim. Otak meliyem fortym özme lişin foram oka. Begmet fadyna ejir men öz markam diýip otak tekstil bolan soň men ejir adymyny ejir laýyk däle diýdar. Ya. Ejir familiýamy ýazdyr diýip ejir maga çykaryp beren tiketgala familiýamy adym diýsem çykaryp berýärler zakatyny. Der şu zakatyň çykyp otyr otaydy. On salak köýnükle zakat çykardy otyrsyň. Özüň kýalyk bolan görkezin. Ejin sekeýin gidaý dogonyň sekeýin gidaý ejin sekeýin. Muzyga bolaglan o. Ejin bedol daşyndan hemme sögdügerler seret. What do you say? Muzyk olarlar. Begent sport diýen oglar ejin muzyk oglanlar. O eden kömekleri, zatlary, ejin sekeýin ýetim ýesirleri, çağalary, ejin mugt geýdiren zatlary. Edip gören zatlar, ejin göň Hudaý tutana ýubany, sekeýin haýwany. Bundan beter niýe Hudaý tutjak o sen o. Zaýa doganyň sekeýin. O degen sport bilýänler ejin soňky degmeli adamar o. Das doýun bolsak, biz o ejin dolýa barasda ýa begen daşyndan fiýla otyrsy. 3 salak ejin sekeýin mara. Aýdy otyrar o garypçylykdan ulanyp ejin kireye çennetdik diýip indi bir gün ýüzüni görjek bolup galjak bolup oturanyp 50 manatdan satýa 50 manatdan agdyly kölen bolýarmy çogdur doganyň sekeýin Parizin ejin azizin hiç ýerde ejin daja dogduk da ejin gurulmana çogdurlyk ýeriň sizde side däl o şaňmy goýup bolýar ejin maşenige ejin sekeýin tamen ýograp dur. O ukun arasında goguralmanlaryň düýünme ýa. Ukrainada da uruş bolanda Türkmen oglanlar atele ýerleşdirjek diýip dur. O efirde de bir zat aýdyp oturdy. Bira tok näçe mana pul malla şeýle men aýdyp bereýin diýipler.
men sen ta qatğoň öwrenip saňa täzeden wize çekerim. Şunuňmy? Ejeň Moskwada da bolsaň qatğowda ro, düşýärmi? Moskwada ejeň fiýla hormat berýän oglanlar kendir. Ve daima ejeň şo taýda ýaşady. Ýekece ejeň 7-nji sınıfyny ömürne Moskwada ýaşan. 7-nji sınıfyny wargy. Ýekece 7-nji sınıfyny war. Şan gazyklan 7-nji sınıfyny war Aşgabatskiň ile Paganyalasy. Äňmi? O ejeň baratlar ejeň tägen bagyr ýaşullarlar. Edil ejeň aýagyň galawşul götüň gyýma balaklar. Üstüňe ejeň saky. Kadim adjajem pirlik eder ýalar etdir Moskwadalar goýup bolýar. Ejeň degýän bar ejeň baý söwdügerler. Näçe degen o? Ha? Degýän ejeň saky üçüne da var ha, men fiýle ýandyr men lişin ejeň salamlasanam alçwersem ejeň lişin lokmalyp görsen adam imam däl. Kısa üstlalyk söwdüger bardyr. Ejeň muzikdir. Şolara degsen gatwar mögül. Birara begen sport ha. Bire marat. O jagaş batsa küzler kalamok. Birem Islam garjyk. Islam garjyk men tanaýan meni goňşym bilezulon goň bilen. Üçleme muzikdir ejeň olaň eden wagtlaryp. Hudaý tutar olar o ejeň sen Hudaý. Ejeň Hudaý tutana Hudaýyna näme? Men näme? Men onu diyen, men milyardlyk adam. Torf ejeň ekeň üstüne Ümür vaye, ejeň ekeň. Hudaý jan kessin edilädir. Wara men etişmeder edo. Şul bir efira salynsana. Şu ejeň ekeň. Sen tekstilingmi? Ha? Için tekstil. Ýa-da başga bir tekstil öz adyna ýazdypdyrdyna men öz markamjy dörek bir reklam etjek dip bir tekstil waka edýär. Bol etmediň aro ejeň fikir oglanlar ýazýar o begmet dip zat dip ejeň fikirni o doýdar o no men tarapyma ejeň ýalbar. Gordar o begen ştaga o ejeň bolly ýazma. Torda gülüň bilen bol. Nämet bol. Pärdir namazdyr ejeň dilini wazyp bolmaý. Insen ejeň onamy. Ejeň nimeden çykarýan, dinden çykaryp barýan aro onamy ejeň fikir towasyny pozdur ejeň fikir. Oýnetjek adamlar däldir o bolar o. Tar etmiyorlar wagtmadan. Ýene ejeň fikir ýugoşdan wagtdan emme da şolýarlyk çykdandyr. Galan ömürge bara seret men senta öwran bitta mesel konkret me ýerge oturdum. Galan ömürge degen sportdysy. Murady biram ejeň islam garjygy şolaň üçüdiniň adresyna ýekece tapar, ýekece zat okludyň diýip isleýin men sen. Onlyk men sen ýetişmesere. Men öňem aýtdym boş gurlamy, wada edemok. Onlyk öňem bir boş gurlaýan roý tartaraçýalyk liçka gelip ýalbar emodun ejeň wize edip gurlaşa ýalbar atok. Özüňe başladyňa näme ömürňe ýalbarar geçerdiň diňe ejeň liçka ama ýazma şaňmy? WhatsApp'tan emme ýerden jagyp çykyplar. Ýeriňi bilgin o çogdurda goluňy fikiriniň kirli ejeň fikirini afsa pu ejeň fikirini.